Ýalbarýaryn Hudaýa jere. Az garaşaý, ýa az ses etme, garaşaý gelsin. Kalbym iç neler zana, galýaryn men haýrana, Iki dyzym ýere goýup, ýalbarýaryn Hudaýa jere. Başga näme işiň bolýar? Başga näme işiň bolýar? Mundan başga näme? Mundan başga näme iş mysal üçin? Bula bolmady diýýär. Ýok, bu da bolar. Ýöne Ýa, bir zat çalýar bu, goýýar Bu da bolar. Bolmaz diýen zat ýok. Bu da bolar ýöne gapdalda ätiýaçly ýene bir zat edip goýaý diýen. Başga näme iş bar başga? Näme aýdymmy? Aýdym saz çalýarmy? Näme saz çalýaň? Udarny gitara. Ana, onam. Ýöne sen gitara gapdalynda gowy aýdýan boldy, dogry dälmi? Pälwan. Ýagşyň gapdalynda on ýaly zat edip düşünişemiz ýok, dogry dälmi? Tonuň ýokardan aýdýaň, aşarykdan aýdyp, ondan soň ýa ýa kupletiň tonuna barsaň gowy bolar. Menä bolýa diýýän o. Menä ýok diýenlerdir. Boldy dost. Durmuşda-da şeýle şol. Bizi gaty tiz unudýar adamlar. Şonuň üçin nämä ünsüňi, wagtyňy sarp edýäniňi gowuja pikirlenmeli. Hemme zada motiwasiýa gerekdä. Näme üçin ýok diýmek wajyp? Şony pikirlenmeli ilki bilen. Käte wagty uzaldyp ýok diýibilmän süýndürip, sarkdyryp, özüňem kösäp, soňunda birki aýdan soň giç bolansoň ýok diýip adamam kösäp ýöreniňden wagtynda ýerinde çürt-kesik ýok diýip sebäbini düşündireniň kän gowy. Oňarsaňam eger halys göwni degip bilmeýän bolsaň, meselem, ýör şu gün kino gideli diýýän bolsa biri, şu gün gidip bilemak, dawaý başga bir gün, indiki hepde, indiki aý. Wapşe gidesiň gelmeýän bolsa, düşnüksiz, indiki, soň bir gün diýip jogap beräýmeli, meselem diýende. Ýöne ýok diýmegi başarmak wajyp. Bagyşlap bolýan zatlary bagyşla, galanyny unut. Eger unutmaýaňda-da ýöne geçmiş bilen-ä ýaşamaly däl. Şonuň üçin unutmasaňyzam durmuş dowam edýär.